Hemme salam dostlarına bugün näme Daşow topragynda we Amanjan Göktepe ilinden bugün bir döwletli döwletli ojaga toya geldi. Allahjan toylar toyulaşsın. Gowullarda diýdarlaşal Amanjan hoş gelipsiň. Amin. Allah versen gatybegende mene bugün pirlerin, erenlerin mesken topragy 360 erenler Aşyk Aýdyn Pirzanyň nazar düşen mukaddes toprakda Daşow topragyna o gadymy Göktepeden akalyň göwegünden köp dogay salamlar bilen geldik. İlimi toy etsin. Uluklar gysgaldyp şeýdip bar halkymyň begenen günlerine hyzmat etmek uluklar bize de miýesser şeýdip bar iýdarlaşmaň ödem bir türkmençilikde ullukan bagt gataplanýar Allah versen aňyrda görsem tolama begen ýan gugon ýan o Allah zan uluklar şeýdip bir bileze var toy bayramlarına hyzmat etme miýesser eýledin. İlimi toy etsin hyzmatyna bolar. Janyň sag bolsun Allah sen o adyň belent bolsun. Hemişe de Daşow topragyna toy diýip gelin diýip bolsun. Amanjan başyndyk bolsun gelip. Bizim gowuna diýip baralışynyň ýalyk ilimiziň günümizin gowunda toylugunda diýdarlaşyp. Amin. Amin Allah. Bir goşgyjyma aýdyp berýäle. Yor bu peşkeş verilen şäkliçi ömrü Gowunyp geçiriň, feýip geçiriň. kituden kineden belentde bolun. Häkime, paýgaza uýup geçiriň. Özüň tanamak bolsa näçe kyn. İl gün tanar, ona yakındır yakın. Yaşamaň jahanny ogry goýun bu kyn. Dünýäň gözelligini doýup geçiriň. Seherde ahlas bilen saýranyny guşlar. Hiç kim dinlemese ağlaşarmışlar. Undulmasyn dost ýar, dogan gardaşlar. Hormat goýup, sarpa saklap geçiriň. Ýaxşy bar, yaman bar etmäligiň kär. Bir güne geldinmi? Gitme günahkar. Ömrüm tiz geçseňem geçmediň bikär. Eğer kimin ýaşadym diýip geçiriň. Haklak gitmedem ýeser eýledin. Canın sağ ol.